hürmetli qonaqlar. Bugün bizning igtibarımızga İşinbay qalahynyň 34-nji hanly Bağlar Baksahynyň mekdepke bilim biriw 6-njy türkümi Başkurt halyk oýuny Ýeşrem ýaglyk taqdim etebir. Rahim etip garagyň. Tansypay, beýihinde Raksana hemlýly tüňerekden urtahyna sygyp, gaýdaly bir beýigide beýigide hürmetliler. Bizning kütüsçiler oýundy dowam etebir. Serёжа hem Murat'ta. Serёжа hem Murat выходите. Tüňerekden urtahyna sygyp, Serёжа bilen Muratga indi nakaz berýär bağlar. Beýihinde gaýdaly ýigitler bizge